Essalawmaleýkim, hormatly ildeşler! Şu gün, 2026-njy ýylyň bäşinji apreli, hepdäniň hem şenbe güni, hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler, ine şu günki biziň temamyz 20 ýyllap edilen ataly-ogluň syýasaty türkmen döwletini ýok etdi. Eger-de ýalan gahrymanlar öňe çykan ýagdaýynda döwlet ýitýär ekeni. Ine şu barada biz gürrüň ederis. Ýazyň kommentariýada öz pikirleriňizi şu barada. Hormatly ildeşler ine men ýaňyja çykyş etdim welin men bilemok näme üçin bir tehniki problema boldy şonuň üçin täzeden çykyş edýän. Hormatly ildeşler men ýene bir gezek bir zada geljek bolýan. Eger-de gören bolsaňyz meň soňky çykyşym boldy. Sagat alty bilen ýediň arasynda irden men çykyş etdim. Şo ýerde men gahrymanlar boýunça size bir şu temany men hökman aýdaryn we hökman ösdürerin diýip size aýtdym. Ine şo tema men gaýdyp gelýän. Şonuň üçin şol tema bize gaty gyzykly. Sebäbi soňky biziň ýaňky çagyryş edenimizde çykan adamlaryň sany ummasyz. Bize ýagny massowy adamyň çykmagyna biz taýýarlandyk. Ine bize indi bize öňe çykan gahrymanlar gerek. Öňe çykyp biljek gahrymanlar gerek. Ine şol kim adamlar, kim bolmaly we nähili harakterli adamlar bolmaly ine şu barada gürrüň ederis. Ýöne efire başlamakam men birnäçe wideolar görkezjek. Ine şol wideolarda-da biz siziň bilen ýagny başga zatlary maslahatlaşarys. Ine hormatly ildeşler, siziň görşüňiz ýaly, ine meniň kanalym bar. Meniň kanalym bar YouTube neme TikTokda Murat aşaky liniýa Kurbanow aşaky liniýa official. Ine şul kanalyma ýazylyň sebäbi 163 adam bar. Öňki kanalymy ýapdylar. Şonuň üçin men täze kanal açdym. Ine şu kanalyma ýazylyň. On müňe baranda 837 adam ýetenok. Biz täzeden ýaňky TikTokda çykyşlarymyza başlarys. Şonuň üçin sizden kömek gerek. Kyn görmän ine şuňa podpiska boluň. Şu kanala häzir görüp otyrkaňyz çykyp podpiska bolup ýene girip bilýäňiz. Myrat Kurbanow official. Myrat bolanda M U R A D. Ok. Ine şuň reklamasyny men edýän. Indiki wideony görkezjek wideom Men ýene bir gezek ýatlatjak bolýan, ine şu wideony käwagt 7 müňden 30 müň adama çenli görýär. 5 müňden 30 müň adama çenli. Şu ýerde lak basýanyň sany bir 70 adam, 60 adam. Ynanyň siz içinde boluň, daşynda boluň, laýk bassaňyz hiç bir MHM bilenok ony. Hiç bir adam bilenok. Laýk basyp, 5 gezek basyp bilersiňiz, ýaňky hiç zat bilmez. Kommentariý ýazanyňyzda, eger siz Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, mümkin bilerler, mümkin. Ýöne oňa bilmek üçin hem bir uly ýaňky gözegçilik gerek, uly bir gözlegler gerek. Ýöne daşynda bolsaňyz, näçe kommentariý ýazsaňyzam sizi tapyp bolmaýar. Sebäbi olar diňe Türkmentelekomyň operatoryny ulanyp bilýärler. Şu Türkmentelekomyň eger-de sizde telefonda açylan WhatsApp, Telegramyňyz bolsa, onda mümkin bilip biler. Eger-de Telegrama bilip bilmeýär WhatsAppyň. Eger-de siziň WhatsAppyňyz türk nomer ýa özbek ýa eýran ýa başga bir nomerli WhatsApp bolsa, onda onam bilip bilmeýär. Şonuň üçin ine size aýdýan bize laýk goýuň, kommentariý ýazyň, sebäbi siziň pikiriňiz gaty wajyp. Sebäbi haçanda laýk we abone bolup neme goýanyňyzda, onda biziň ýaňky wideolarymyz ýaýraýar gowy YouTube'da, TikTok'da we başga ýerlerde. Eger-de siz goýmasaňyz, onda wideolarymyz ýaýramaýar we az adam görýär. Paýlaşyň wideolary dost ýarlaryňyz bilen, işdeş ýoldaşlaryňyz bilen görkeziň bolup geçýän zatlary. Indi biz türkmen halky gözümizi açmaly. Ynanyň men monetizasiýa edemok ýutuby hiç bir girdeji gelenok onuň üçin siz laýk goýduňyz goýmadyňyz tapawudy ýok diňe prosmotryň tapawudy bar ýagny köp adam görüp bilýär ýa-da az adam görüp bilýär men ondan gazanamok ony men özüme maksat diýibem goýamok. Ine kyn görmän ýaňky laýk goýup paýlaşyň. Laýk goýmany gorkmaň. Kommentariýa daşynda bolsaňyz ýazmanam gorkmaň. Geliň indi birinji wideo seredeliň hormatly ildeşler indi serediň. Belentli pesli, käte säginip men käte höwesli, Aýdyp bilmersiň, diýip bilmersiň, aýdyp bilmersiň. Diýip bilmersiň. Ellerimde sazym, gollarym bagly, Aýdyp bilmen men arzym, synamda dagly. Ellerimde sazym, gollarym bagly, Aýdyp bilmen men arzym, synamda dagly. Ine men şuny görkezjek boldum şu wideoda. Ine ýollar. Haýsy etrap, haýsy welaýatdygyny bilemok, ýöne ine ýollar. Biz soňky üç-dört aýda ýollar boýunça köp material goýduk. Indi türkmen ýaňky portal we beýleki kanallar, türkmen telewideniýasy ýollary ine depginli häzir ýaňky remont etjekler, täzeden gurjaklar we şoňa meňzeş maglumatlary goýup başlady, ýöne döwletde pul ýok. Ynanyň, Gurbanguly ýollar bilen işi ýok. Sebäbi oň esasy maksady ölmäkäm men ýagny öz Arkadag şäherini gurjak, özüme bir yz galdyrjak we metjidi gurjak. Gurbanguly metjidi näme üçin gurýar? Ölende şo ýere baryp ýaňky Nyýazow ýaly gabryny şo ýerde etmek üçin. Ol metjit gurup Alla ynanýan adam däl, öz egindeşleriniň ýanynda şeýle diýýär, Alla ynanmaň, Hiç zat ýok, bu boş zatdyr. Men ýaly kep çekip geziň diýip aýdýan adam, ol metjit guranda diňe bir başga bir ýaňky many bilen gurýar. Ol-a bir. Ikinji, häzirki günde ine Gurbangulyň shemasy näme? Bir ýerde bir döwlet statistika boýunça biz ine bir trillion rezerw goýduk ýa 100 milliard rezerw goýduk diýse, göni eňterekläp şo ýere gidýär-de, pul karz soraýar. Ine biz dördünji gaz boýunça baý döwlet, bize pullar gerek, ine biz hökman bereris, biz ine şular ýaly şäherler gurýarys, biz azjyk pulumyz wagtynda gelip ýetişenok, bolmasa pulumyz bar diýip alýar-da, pul alýar-da, o ýerde startda her ýegeniň on-on bäş sany firmasy bar, bäş-alty ýegen garaşyp dur Arkadag şäheriniň gurmana, gurmana, şolar bilen Arkadag şäherini gurýar. Prosta grabýož diýilýär muňa. Obyçny banditizm. Bu näme edýär? Ýaňky hemme pullary, karz alan pullaryny getirip, býujete goýman, göni Arkadag şäherine firmalara öz ýegeniniň firmalaryny berýär we o ýerden üç-bäş esse bahasyny galdyryp, pullary ogurlaýarlar, konwertasiýa üsti bilen ýene bir ogurlaýarlar we şol ýerde Arkadag şäherini gurýar. O şul ýollar, men size görkezýän ýollarym olara gyzykly däl, Ylaýta-da Gurbanguly gyzykly däl. Sebäbi Gurbanguly halk tarapyndan saýlanan adam däl. Gurbanguly Nyýazowy öldürip gelen bir ganhor. Ganhorluk muň ganyna bar eýýäm. Kakasynyň ganynda, muň ganynda ganhorluk, ýa bihepbeçilik, küntiçilik, o zatlar, narkomançylyk, tirýekçilik bulaň ganynda bar. Şonuň üçin mundan biz gowy zada garaşmaly däl. Indi meň diýjek bolýan zadym. Üns beren bolsaňyz, Arkadag şäherine baryp ukaskaly hepdede, iki hepdede bir gezek hinden çykyp özüni görkezen bolýar, men Arkadag, men bag halka. Ol ýollary çalyşýar, her gezek bir ýoldan gelýär-de, şo bir ýere barýar, şo bir ýygnak geçirýär, pul ýok alty aýdan bäri. Alty aýdan bäri ýegenler adamlara pul töläp bilenok, işgärlere, Arkadag şäherini gurýan adamlara pul töläp bilenoklar, pul ýok. Pul ýok, Awans berdiler adamlar ses çykarmaz ýaly pul ýok. Men Arkadag şäherini gurýan adamlara ýüzlenýän, eger size pul bermeseler bize habar tutuň, ine şul wideoda üns berseňiz ine şu ýerde meň telefonym we telegram adresim bar. Ine şul whatsaba siz jaň edip meň bilen habarlaşyp bilersiňiz ýa-da telegram açyp şu telegramy ýazyp meň bilen habarlaşyp bilersiňiz we ýagdaýyňyzy aýtsaňyz men şo ýagdaýy siziň adyňyzy aýtman guramaňyzy aýtman basyşlar edip size aýlyk berdirer ýaly ederis. Ine şul ýaly ýagdaýlarda Gurbanguly pul ogurlaýar, Arkadag şäherini gurýar, öz metjidini gabra girer ýaly gurýar, ýöne şul ýaly ýollar ýaňky görkezen ýollarym hiç wagt gurulmaz, Olar bilen işlerem ýok. Ne Serdaryň, ne Gurbangulyň. Serdar zablokirowan. Serdar başarjak pohy ýok. Gurbanguly doly kontrol edýär. Ondan daşary Serdaryň ne hünärmentligi bar, ne kompetentnosy bar, ne ykdysadyýetde, syýasatda, sosial soraglarda bul güýçli, gowşak. Kakamyň ýolunda ýöreýän, kakasy ýol açyp berdi, şo ýolda ýöräp dur. Näme? Çäreçi, çyraçy. Başga zady ýok muň. Çärelere gatnap, men bar diýip, ýaňky men prezident diýip görkezýär. Başarýan pohy ýokdur, ynanyň. Ýanyna Hojalyk meseleleri boýunça adamlar baranda baryň ýok boluň, gidiň şu ýerden diýip gorkuzýar olary. Gelmez ýaly edýär. Meň ýanyma gelmäň diýip. Eger mesele çözýän bolsa, aldygyna san tehnologiýaly ýaňky çykyşlar edýär. Ynanyň, çykyşlar edenok ol. Bir zapisi towlap, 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 beýleki adamlary turzup, ýaňky abarat prezidentiň biri geçýär ýygnak, şoň üsti bilen Serdar ýygnak geçirýämiş, gije-gündiz işleýämiş diýip size kartinka görkezýärler. Eger-de ýygnak geçirýän bolsa, hany netijeler? Eger-de ýygnak geçirýän bolsa, netijeler bolmasa, onda boş boldugy nämä gerek bu roýal prezident? Hiç zat oňar bilenok, geçirýän ýygnagy iki, üç ýyldan bäri boş ýygnaklar. Ine, 22-de geldi, on ikinji martda, şu gün 26. Dört ýyl. Hany netije? Hiç hili. Ýygnaklar geçirip, hany netije? Ýok. O häkim aýyrýar, bu häkim goýýar, ony ýaňky oň puluny alýar, muny goýýar, munuň puluny alýar, muny goýýar, boldy. Bar edýän işem gije-gündiz, ýagny Howpsuzlyk geňeşi bilen MHM, Gedaý polis we şular ýaly meňzeş guramalar ýaňky kazyýetler ine şol bilen prokuratura ýygnaklar geçirýär. Näme etmeli? Halky näme ediň saklaň. Näme etseňizem saklaň pul ýok. Men şu ýerde Gedaý polise ýüzlenýän, MHM terroristlere ýüzlenýän, kazyýetdäki korrupsionerlere ýüzlenýän. Eý siz-ä gullar. Näme üçin siz bir ýüz, 200, 300 dollar üçin işleýäňiz? O sizi, Gurban bilen Serdar sizi jenaýata atýar, jenaýat etdirýär. Pikir etmäň, aý häzir garaşýas, indi Gurbanyň ölse Serdary öldürip ýerine geleris diýip. Olar ýaly bolmaz. Halk size mümkinçilik bermez. Basylarsyňyz. Sizden güýçlüsi basylyp geldi. Şu güne çenli hemmesi basylyp geldi. Sen näme aýratyn üýtgeşik tarapyň barmy? Ýok. Ine şoň üçin bul Gurbanyň dogan garyndaşlaryna getirýär. Hökümede. Bular hökümedi basyp aldy. Çüýrük tohum hökümedi basyp aldy we çüýretdi. Ine şuň netijesi hem ine şular ýaly ýollar. Ine geliň indiki wideo seredeliň, hormatly ildeşler. Ine şu wideony men ýörite görkezjek. Üns berip serediň şuňa. Ýa bir minut. Праздничную манифестацию столицы Туркменск СССР приветствовали первый секретарь ЦК Компартии Туркменистана товарищ Гапуров, другие руководители республики. Шествие открыли трудящиеся Ленинского района. Диаграммы на транспарантах рассказывают о достижениях промышленности республики в завершающем году пятилетки. В числе передовиков – газодобытчики, энергетики, работники хлопкоперерабатывающих предприятий. Праздничную манифестацию... Üns beriň şu ýerde. Öň bizem çärä gatnaýardyk. Ýaňky student wagtymyz, okuwçy wagtymyz begenip gidýärdik. Hawa, zor, azajyk zorlugam bardy. Barýardyk ýöne çärä gidende ol dörtde gije gidip, dokuzda, onda bolýan çäräni geçirip gaýdamzok. Dokuzda baş, onda ýörelýän bolsa sekize barýas, sekiz otuza barýas, üýşýäs, şu perikliçka edýän mugallymlar, e şoň bilenem ýörýäs. Näçe adam, näçe mugallymlar, fakultetler, institutlar, uçilişşeler, ýagny tehnikumlar, mekdepler, bir topar zawodlaryň adamlary, näçe adamlar gatnaşýardy şu çärä. MHM-de polisam ýok, zadam ýok. Guramaçylykly hemme zat geçýärdi. Näme üçin? Höwes bilen gidýärdik. Parad gutaransoň hemme ýerde açyk, marožna zat, ol häzirki çäreler ýaly hemme zat ýapyk, ondan soň diňe öýüňe gaýtmaly zat ýok, hakyky baýram bolýardy. Ine, şular ýaly paradlar geçýärdi. Hawa, azajyk ýaňky borçly tarapy bardy, on prosent ýöne 90 prosent höwes bilen gidilýärdi. Dostlaryňy duşýardyň, begenýärdiň, gülüşýärdiň, ýörände ýaňky arkaýyn ýöreýäň, ýaňky bir eşikde hemmämiz gullar ýaly ýörämzok, her kim ýaňky bezeg eşikde ýörýär, şeýle geçýärdik. Öňki adamlar ýatlaýandyr şu zatlary. Men ýörite görkezdim, hatda biz Sowet Soýuzynda Russiýanyň koloniýasynyň astynda bolanda-da haklarymyz köpdi we bagtlyrak biz ýaşardyk. Häzirki döwürde bihepbeçilik, bikanunçylyk, biadalatçylyk, ahlak taýdan peslik öňe çykyp, ýalançylyk, ýalan gahrymançylyk öňe çykyp, ýurt ýitip gitdi. Häzirki günde türkmen Türkmenistany terk edip gidip otyr. O o o ýyllar Türkmenistandan gidemzok, diňe okuwa baryp gelýärdik, derrew yzymyza gelip Türkmenistanda ösýärdik. Häzir türkmen arzuw edýär, Warşawada gidip gul bolup işlemek. Institutda, uniwersitetde mugallym bolup däl, gul bolup işlemäni arzuw edýär. Sebäbi Ýewropada gul bolup ýa-da Rossiýada gul bolanyňdan Türkmenistanda azat, asuda asmanyň aşagynda gezeniňden gowudyr. Dogry düşüniň. Men ony saýlamok, biziň halkymyz şeýle saýlaýar. Ine şeýle. Indi hökman kommentariý ýazyň öz pikiriňizi aýdyň şu mesele boýunça. Ine men iki-üç hepde çykyş etmedim. Bir topar biziň watandaşlarymyz bilen Mary, Lebap, Balkan, Daşoguz, Ahal welaýatlary bilen gürleşdim. We şo ýerde olaryň pikirlerini soradym. Biz göreşmelimi, biz näme etmeli, gahrymanlar bolmasa näme etmeli diýip, bir topar pikirler alyşdym. Indi sizdenem haýyş edýän, öz pikiriňizi ýazyň. Biz massowa çykyp başladyk eýýäm. Ýa biz massowa çykyp bilýäs. Ýöne birinji gahrymanlar, bir, iki, bäş, on adam biz tapyp bilemzok. Ine şolary biz nähili tapmaly, şolar kim bolmaly? Şo barada men gürrüň etjek, siz öz pikiriňizi ýazyň, siziň pikiriňiz gaty wajyp biziň üçin. Indiki materiala seredeliň, hormatly ildeşler. Şuny men ýörite görkezýän, men näçe görkezýänimi size aýdamaýaryn. Белуджи, небольшой по численности ираноязычный этнос, сохранили до наших дней свою неповторимую культуру. Память поколений хранится в ярких красках женских одежд и в ритуале встречи гостя. Гостям предлагают традиционную лепешку. Надломить и вкусить гостевой хлеб означает приобщиться к домашнему очагу. У Белуджи сохранилась ритуальная мужская игра с палками. Ее танцуют под бой барабана – доль. Барабан доль распространен у кочевых племен от Индии до Средней Азии. На нем может играть только представитель племени Лори, племени ремесленников и музыкантов. Височный локон чатр – непременная деталь женского костюма. Старшие женщины обучали девушек с 14 лет вышивать узоры для одежды будущего мужа. Раньше все женщины Белуджи одевали белую накидку из марли. Цветная накидка является нововведением, заимствованным у туркмен. Каждый узор имеет свое название и занимает строго положенное место. Многие обычаи белуджи после того, как их лишили возможности кочевать, изменились до неузнаваемости. Но древний закон гостеприимства сохраняет свою силу. Ine indiki wideonam görkezeýin hormatly ildeşler. Üns berip serediň şuňa. Şu gül şowasyna bak geçýär şu. Näme diýýär? Bar ýok bol şu ýerden gedaý polis diýýär. Men her wagt size aýdýan, aýdýardym-da ýyllar boýy, gorkmaň polise bar ýok bol, kanun bozýan bolsa ýok bol diýip eliňizde instrument telefonlar. Telefony alyňda bar ýok boluň diýiň. Şol adam kanun bozýan bolsa telefony alyp göni tiktoga goýuň. Biz onsoň işini göreris oň. Çykyşlar edip bütin dünýäň habarlaryna ýetirip bütin dünýäň ýaňky hukuk goraýan guramalaryna, döwletlerine ýetirip biz aýdarys Türkmenistanda hökümediň edýän işlerini. Ine şoň üçin ine buruç halky üns beriň gedaý polisa nähili jogap berýär. Ýa polis görüp berýär bari. Sikdir bol sen sikdir diýýär. Duşmana kime kargo duşmana duşmana bi. Durma tora tora tora. Durma tora. Boş boş maji. Bary TikToka çykarmaly olar. Näme biz mal biz mal görýäňmi? Garaş bak nirä basy şuňa bak. Gedaý gedaý ýaly öldük gözleýärler. Ine şul ýaňky polis men görkezeýin şuny. Gedaý polisiň wekili. Ine serediň, ine şu gedaý polisiň wekili. Şul Buluşowa talamana barýar. Ördekmi, guşmy ýa mal almana barýar. Mugt özem. Bespredel etmäne barýar. Ine, Buluşlar gowy jogap berdiler. Bar ýok bol şu ýerden gedaý polis diýip. Kanuny bozýaň diýip. Indi bütin türkmen halky, Ahal ili, Balkan ili, Daşoguz ili, Lebap ili, Mary ili biz buluşlardan öwrenmelimikä diýýän gahrymançylygy. Ine şular kiçi halk bolup Bolmasa bulary öldürip ýaňky bi arasynda biri baryp gedaý polise men boýnuma alýan ýöne öldürmäň urmaň men hemme zady türmä-de gitjek boýnuma alýan diýse urup öldürselerem şonda-da şu halkyň üns berip serediň gahrymançylygyny. Ynanyň buluç halky köp däldir. Ýadyňyzda bolsa biz sowet soýuz wagtynda o Nuryşka diýip bir maryly adam ýeke ýeke artistli ýaňky ýeke artistli sahna diýip çykyş edýärdi. Şo ýerde bir topar anekdotlar aýdýardy buluçlar barada. Bizem gülýärdik. Olary ýaňky pesden düşürmek üçin däl, ýöne prikol gülüşip prikol tutýardyk. Men bir ine meň buluç dostlarym bardy. Häzirem bar, janlary sag bolsun. Ýaman berekella berk oglanlar. Olar ýaly arassa oglanlary göremok. Berk oglanlar. Ine şolar häzir ine şu gurluşlaram bütin türkmen halkyna mysal. Biz indi halk bolup Ahal ili, Daşoguz ili, Balkan ili, Mary ili, Lebap ili şular ýaly kiçjik milletden mysal almaly. Men öňem aýdýardym. Sen siz seretmäň buluç ol bul diýip milletçilik etmäň ýaňky paraz milletçilik etmäň erte uruş bolanda biz bilemzok buluçlar otrýad bolup bizi gorap bilerler birinji hatarda göreşerler mümkin olam 99 prosent şeýleräk şoň üçin kemsitmäň hormat goýuň diýip biz watanymyzy goramaly watanymyzy goranda Gapdalymyzdaky oba buluç bolsun, gazak bolsun ýa beýleki bolsun gelip gorar-ow, biziň bilen dik aýak durarlar, biz hormat goýalyň diýip aýdýardym. Ine, Türkmenistan basyp alyndy. Bir çüýrük tohum, iki sany jellat, biri-ä ganhor Gurban Berdimuhamedow Türkmenistany basyp aldy. Ogluny getirip goýdy. Gyzyny getirip goýdy häzir. Üç bolup Türkmenistany talaýarlar. Arkasynda-da ýegenleri, doganlary, ol dört-bäş sany lýubownikli doganlar, gyz doganlar. Masgara! Türkmen halkynyň içinde bütin türkmen taryhda bolmadyk masgara. Bulam hiç. Kabinet ministr, adamlar ýygnaklara baryp Arkadag şöhrat diýip gygyrýarlar. Utanç ol, utanç. Türkmen halkynyň üstüne şoň üçin bütin dünýä gülýär. Şoň üçin türkmen özüni sylaýan, hormat goýýan türkmen ýaşap bilenok Türkmenistanda. Terk edip gidýär. Meň diýjek bolýan zadym biz şu güne geldik. Näme üçin? Gedaý polis, MHM terroristleri bizi şu güne getirdi. O ýerde-de ýaňky suduň başlyklary hezil edip, adamlardan pul talap, neme edip, statistika üçin basyp gitdiler. Bular näme medal gazandylar. O erteki gün özlerem kowuldylar. Hany öňden bäri 20 ýyldan bäri işleýän adam barmy? 36 ýyldan bäri ine diktatura işläp gelýän adam barmy? Ýok. Gaty gitse 4-5 ýyl götüne depip kowulýar. Ýa türme, ýa-da hemme zatlary alyp zyňyp goýberýärler. Ine hatda şolaram gulçulykda. Kabinet ministr, hemme ýa hökümetde işleýänlerem gulçulykda. MHM, gedaý polisem gulçulykda. Bularyň alýan aýlyklary ýüzden 300 dollara çenli. Biziň halkymyz bolmasa şular aç ölýärler-ow. Ynanyň siz. Gedaý polis. Ynanyň, ine şol ýaly oba baryp talaýarlar. Binamyslar. Indi üns beriň bir zada, türkmen halkyny talap-talap, içinden gidip, daşynda işläp, başga bir döwletde gul bolup işläp, öz maşgalasyny eklemeli mejbur. Indi aýdyň maňa, faşistler gelende-de şeýtmediler. Çöldäki halky gidirer ýaly etmediler. Hawa, gorkuzdylar, ýöne maý berdiler işlemäne, ýöremäne, hemme zady etmäne. Biziňkiler näme edýär? Öz halkyny talap ýörler. Bizde döwlet ýok. Döwlet bolan bolsa, sen häzir Germaniýada, Gollandiýada, Rossiýada jaň edip posolstwa baryp bir hepdede pasport alarsyň. Döwlediň ýog-a. Arkaňda döwlet ýok, arkaňda hökümet ýok. Eger-de hökümet daşy ýurtda kömek edilmese, içinde kömek edilmese saňa, diňe talap ýörse, onda olar duşman bolýar. Sen häzir Rossiýadan jaň et, mende pasport ýok çalşyň diýse, üstüňe polis bökdürýär. Seni kowlap, näme üçin, näme edip ýörsüň bärde, gelmeli däl ekeniň, bar Türkmenistana git diýip, saňa gaýdyp haýbat atýar, saňa hyzmat etmeli adam. Men şoň üçin diýýän, bizde döwlet ýok. Ynanyň, bizde wertikal wlast bar. Wertikal wlastda-da ogly bar, hemme Türkmenistanyň balans berýän döwlet dolandyryşyny döredýän sistemany bir gorizontal sistema, wertikal sistema öwrüp, öz astyna goýdy. Oň üstünde-de hiç hili ideýasy bolmadyk, ideýa propagandasy, ideýa ýaňky strategiýasy bolmadyk milli lider. Bir kezzap, ogry kezzap ganhor. Hiç wagt žurnalistlere interwýu berip görmedik, bir sany žurnalistlere. Ýaňky ol Al Jazeera berdi, o ýerde-de kesip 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 goýdular zapas edip. Daş ýurda gidip Tramp bilen duşak bolanda, Tramp duşmansoň şony goýdular bir şony azjyk bir hümmedini galdyrar ýaly. Bir orsa interwýu berende ýaňky orsuň kanalyna diňlär ýaly utanç. Ine, milli lider. Milli lideriň ideýalary joşup durmaly. Milli lideriň ideýalary şeýle bir düýpli bolmaly. Ýaşulular maslahaty üýşüp diýmeli, eý, bizden ökde ekeniň, tüweleme diýip. Hany o zatlar? Ýok. Iki gezek gahryman bolup, gahryman medallary özüne podarka berip, gahrymançylyk etmän, nämedigini bilmän gahrymançylygyň gahryman bolupdyr. Ogly hiç wagt gahryman bolmajak, gorkak, hemme zatdan gorkýar, halkdan gorkýar, halkdan duşmany gorkýar halk bilen gahryman bolupdyr. Ýalan gahrymançylyk Türkmenistan döwletiň ýitmegine getirýär. Ine şony aýtjak boldum. Bizde gahryman galmady. Halkdan çykaýmasa polisden, MHM-den, kezzaplardan gahryman çykyp bilmez. Ine şoň üçin men ýene bir gezek aýdýan, indi biz halk bolup Ýomutdyr, Ahal-teke, Lebap, Ärsary, Saryk hemmämiz gidip mysal almaly buluşlardan. Şulardan öwrenmeli gahrymançylygy. Bolmasa bir daýaw, döw ýaly däl, batyr ýaly ýaňky daýaw adam däl. Zordan gününi görýärler, ýöne şonda-da öz mertebesini saklaýarlar we öz haklaryny goraýarlar. Ine millet. Buluşlar näçe kösediler, ýitip gitmedi şu millet. Durandyr. Öldürýärler, kowulýarlar, gününi görýändir. Sowet wagtynda, häzirem. Häzir türkmen halkynyň genosidi gidýär. Bir sany ýa çüýrük tohumlar. Oňam genosid edýänlerem polis gedaýlar we MHM işgärler. Utanyň ahow. Utanyň, utanç ýokmy sizde? Ýa siz şu milletden, şu halkdan çykaňzokmy? Ýa ýokardan paraşutly gaçdyňyzmy? Öz halkyňy talap sen kim-ow? Sen nähili sadakalara barýaň, sen nähili oturyşyklara barýaň? Näme üçin halk seniň ýüzüňe tüýkürenok? Ine, serediň şuňa. Şu kezzap telefonyny alyp, podmoga çagyrýar. Geliň diýip. Käbir obalarda şulary urýarlaram buluşlar. Maňa aýdyň, haýsy welaýatda, haýsy etrapda, haýsy obada şul ýaly polislere jogap berip bilýärler? Oguz hanyň nesilleri, Alp Arslanyň nesilleri, ýene biriniň nesilleri, Ertegulyň ýaňky gany akyp dur. Ýokdur. Näme üçin? Oň içinde menem bar. Pikir etmäň men aýratyn üstüňizden gülýän. Ýok, men öz üstümdenem gülýän şu zatlara. Gaharymam gelýär. Polisleri ýöne alyp ýyrtasymam gelýär. Gynansagam şeýle. Eger şu durşuna dowam etse, iki sany kezzap, ataly-ogul ýurdy dolandyryp, katastrofany güýçlendirse, onda biziň ýeke-täk ýolumyz galýar, graždan urşy bilen şul öňde duran böwet hökmünde gedaý polisi we MHM-ni ýok etmek. Başga ýolumyz ýok, men göni aýdaýyn. Men şu ýola garşy. Ýöne biz galjak bolsak, şoly ýoldan aýyrmaly. Bolmasa biziň elimiz atal-ogula ýetmeýär. Bular halkdan gizlenip ýörler. Häzirem buran maşynda gezip ýörler. Biri-ä köşkde ýatýar, beýlekäm bunkerinde ýatýar. Biri-ä milli lider, beýlekäm Arkadagly Serdar. Gülkünç, masgaraçylyk. Şuňa-da şul döwlet dolandyrýan adamlaram Watanymyz bar, Türkmenistanymyz, beýik Türk diýmäň-ow, utanarsyňyz. Biri men ýalak biri çykyp ýüzüňe bassa utanarsyň. Men özüme-de basýan. Şondan ýa janym ýanyp çykyş edýär. Ýa prezident bolup ýa o bolup bu bolup däl. Janym ýanyp çykyş edýär. Mümkin ýolda ölerinem atarlaram meni. Mümkin. A siziň janyňyz ýananokmy şu zatlara? Ýa aý bolýalaý Gurbanow gürleýär zat edýär. Ynanyň Ýewropada diýmedim diýende bir 100 müň 100 müň türkmen bardyr. Bolýa 30 müň bolsun. Biziň wideolary görüp Ýewropada laýk basyp bilenoklar. Bir-birinden gaçyp ýörler men göni aýdaýyn. Özem esasy zat ölmeli Türkmenistanda jar urmaly. Dogan-gardaşyňy ýaňky ejeňi kakaňy edip bermeli hemme zat gül ýaly. Men size bir zat aýdaýyn biziň ejemiz kakamyz hiç zat etmänsoň biz şu güne geldik. Ynanyň. Men eje kaka kömek etmeliler diýemok. Indi biziň wagtymyz geldi. Biz şolar ýaly binamys namart bolmaly. Ine indiki wideo seredeliň hormatly ildeşler. Bulam bir gyzykly wideo. Men hemmesini görkezip bilemok, ýöne käbirlerini görkezýän. Şu ysmalagy adamlar et tapman iýerler. Aslynda bolsa muny iýer ýaly däl bu geýir bolsa. Oba adamlaryndan dört-bäş sanysy iýip çişip ölüp galanlaram bar. Garaz, o taýdan iki sany adam häli düýn gelip ölüpdir ikisem. Bu eden ysmalagy götüňe sokjak gowragyňyzy geýinler. Başarsaňyz et iýiň-dä. Ysmanak erbet otam däl, ýöne gowy otam däl. Şu ysmanagy. Halkyň arkadagly zaman aslynda. Bir sözem tapýarlar-aý. Hudaý saklasyn. Bir bir zat beýan et diýseň, betony deşip geçip ýallaklap başlaýarlar. Bular ýalam bir halk bormy, bular ýalam bir biziň ildeşlerimiz bormy? Men size bir zat aýdaýyn. Biz namysly, wyždanly adamlar ümsüm oturansoň şular ýaly ýallaklar çykyp aýdymlar aýdýar. Ine şular ýaly güne-de biz sezewar bolduk. Şonuň üçin men bir zat aýdaýyn. Döwlet gerek bolsa, Watan gerek bolsa, Türkmenistan gerek bolsa hereket etmeli. Ýok, men Türkmenistan kim bolsa şol bolsun prezident bolsun zat maňa tapawudy ýok, men jaýymy gurup maşyn sürsem bolýar. Pikir etmäň sen jaýyňy gurarsyň, maşynyňy sürersiň azajyk talarlar. Gyzyňy zorlap giderler. O ýerde bu ýerde sen bikanunçylygyň içinde ýaşaýaňda, biadalatlygyň içinde. O ýerde degerler, bärde basarlar, bärde gyzyňy zorlarlar, bärde aýalyňa bir zat diýerler, zat diýip bilmezden urup giderler. Ine şo durmuşda ýaşanyňdan, olar ýaly pul edeniňden Ýewropada bir zat al-da gur-da maşgalaňy çykar. Biz bolsa ine men öňki gezek baryp gaýtdym. Biziň bir watandaşymyz pul baryny iberýär, özem öýlenjek bolýar. Görgüli kostýum ýok. Öýlenjek bolýar. Ýewropada ýaşamak üçin o nämäni görkezýär? O görkezýär özüne hormat goýmak. Ine, men dowam edeýin-dä. Ine, biz neme diýýäs-dä? Men bir mysal getireýin, şol soňky park gelen bir biziň bir watandaşymyň, watandaşymyzyň toý toýuna ýaňky kömek etmäne baryp gaýtdym-da. Görgüli hemme puluny öýüne iberýär. Öýünde hemme zat edýär, remont, holodilnik, polodilnik hemme zatlar, ýöne öýlenjek wagty kostýumy ýok. Bir 50 dollarlyk kostýum. Özem ýatýan ýerem zawodda işläp görgüli gije-gündiz işleýär. Özüni öýlendirjek bolup. Oň maşgalasy bar, ene-atasy bar, zady bar. Ýok. O mümkinçilikler ýok. Men ony tankytlap aýdamok, gaty gowy görýän ol oglany. Ýöne şolar ýaly ýagdaýda biziň köpimiz gaty gynanýan. Biz özümize hormat goýamzok, biz şoň üçin şu ýagdaýa düşýäs. Kim olar iki sany ataly-ogul? Näme üçin biz öýlenjek bolsak, hatda Ýewropadan bir türk gyzy ýa Türkiýeden türk gyzy alyp Türkmenistana baryp uly toý belläp bilemzok? Näme üçin? Sebäbi biz dymyp otyrys. Biz hemmämiz diňe pul üçin işleýäris. Biz pul üçin hereket edýäris. Biziň esasy maksadymyz pul. Pul bar, bar. Pul bize azatlyk berýär. Iýip bolýar, nemet bolýar, bir kiçijik azatlyk berýär, şoň bilen gezip ýörüs. Diňe pul däl. Hökman pul bolmaly, ýöne ýeterlik däl pul. Sen puluň ýanynda öz moral, ýagny ahlak taýdan bir goragyň bolmaly. Bolmasa sen maşgalaňda diňe pul bilen çöküp dursaň, seň ýaňky çagalaryň hem şo pula direlip, namys, wyždana hiç, aldamak, moşenniçlik etmek hiç, hemme zatdan geçip giderler. Fundament ýok. Ine şoň üçin näme üçin fundament ýok? Sebäbi asly ne Serdarda ne Gurbangulyda fundament bar. Kakasy alkaş. Serdaryň kakasy ganhor, tirýeki, Gurbangulyň kakasy alkaş, ýaňky bir çüýşe konýak diýýärler. O türmelere barlanda gyzlary, aýal maşgalalary zorlaýar. Utanmanam o gahryman bolup ýör. Beýleki ganhoram utanman iki gezek gahryman bolup ýör. Beýleki ýaňky tirýekleşiň ogly çäreçi olam gahryman bolup ýör. Onsoň näme üçin bizi bütin dünýä sylasyn? Näme üçin türkmene hormat goýsunlar? Biziň ýolbaşçylarymyza biz şular ýaly ýallaklar, ganhorlar öňe çykyp biziň wezipelerimizi ogurlap, haklarymyzy ogurlap ýörenler bolansoň, a näme üçin bize hormat goýsunlar? Olar bizi masgara edýärler. Gije-gündiz durman. Geň görmäň. Eşek ýaly işleýäň, ýaňky Rossiýada saňa hawa şu ýerde bir üç-dört oglan hormat goýýar, eý şul gowy işleýär, gowy ekeni. Ýöne ol saňa kiçijik hormat, ýöne umumy seredeniňde, aý bu Türkmenistanda diktaturalaý ol şu ýere bolmasa gelmezdi, şu ýerde gedaý bolup gul bolmazdy diýip hormat ýok. Şonuň üçin biz özümizi sylamaly. Biz özümizi sylamansoň şu güne geldik. Bir porsy özüni gorkuzyp bilmän poliseýski oba baryp obany gorkuzýar. Ýöne buluşlary gorkuzyp bilenok. Uçastkowy gidip ýaňky ol Ýewropada ýa-da Rossiýada ýa-da Türkiýede işleýän erkekleriň aýallaryny gorkuzyp zorlap ýaňky ikinji üçünji edip alýar. Bizem daşynda işleýär. Bizem maşgalamyzy saklaýar. Hemme zat ters. Biziň çagalarymyz daş ýurda gidip okap, bilimler alyp, gelip uly işlerde işläp Türkmenistany ösdürmeli, bizem guwanmaly. Ýok, biz gidip işleýäris. Meň bir dostum bar, lebaply. Bir topar çagasy bar. Üns beriň şuňa. Özi gelip işleýär. Öýüne gitmän çagalaryny öýlendirdi. Indi çaga gelip kakasy bilen işleýär. Biz näme, diňe iş üçin doldukmy? Men ony tankytlamak görgüli şo ýagdaýda. Diňe ol däl, köpimiz şo ýagdaýda. Biziň aýal maşgalalarymyz gije-gündiz 24 sagat işleýärler. Türk bakýarlar. Ynanyň, ejeler çagalaryna terbiýe bermeli. Bir biziň terbiýämiz hökümetden gelmedi hiç wagt. Däp-dessurlarymyz ene-atadan, ýaňky ata-babalardan ene-ata, ene-atadan çagalaryna, çagalardan ýaňky agtyklaryna şeýdip geçip gelýärdi. Bozuldy o zatlar. Maşgala bozuldy. Serediň TikToklara. Olar ýaly zat ýok beýleki halklarda. Gyzlar men on manda gidýän, on bäş manda gidýän diýip, ýaňky özlerini görkezýärler. O nämäň gürrüňi? Ol şo döwlediň garypdygy, şo döwletde gulçulygyň ösenligi, şo döwletde hiç hili başga mümkinçilik bolman, Şu TikTogy ýapyp şo ýerde pul gazanyp bir on mandan ýaş gyzlar özem 18 ýaş, 16 ýaş gyzlar. MHM polisiýa geregi şol, gedaý polisiýa. Bular hezil edýär şular, bespredel bolsa şo ýerde ikinji, üçünji, bäşinji edinýär, halky salýar, hezil edýärler. Ýöne umumy biziň nasionalnyý wozroždeniýe üçin, türkmen halky üçin bul minus. Biz aşak gidýäs. Men şu zatlary utanyp aýdýan, pikir edmäň, men öz halkymyzy tankyt edýän. Biz özümiz aýtmasak, biz ony düzedibemzok. Men meniň hem dogan-garyndaşlarymyň şo ýagdaýda. Meniň hem özüm siziň ýagdaýyňyzda ýaly. Azajyk gowrakdyr ýagdaýym. Ýöne umumy ýagdaý şeýle. Şonuň üçin janyp ýanyp aýdýan. Indi geliň dowam edeliň. Men indiki wideony görkezeýin size. Ýazyň kommentariýada ýaňky durmaň. Indiki wideony görkezeýin, hormatly ildeşler. Şu ýerde ine ýoldaş Tramp. Üns beriň. Tramp her gün dürli-dürli çykyş edýär. Bir gepinde bir zat diýýär, öýländen soň başga zat diýýär, agşamam başga zat diýýär, gije-de Twitterde dördünji zat ýazýar. Şu ne-de biznesmen, dokuz gezek bankrot bolup adamlary kidat eden, ne-de syýasatçy. Syýasatda-da diňe sögmäni bilýär. Ýaňky adamlary masgara edip sögüp hapalamany bilýär. Adam beýleki muň bilen göreşýänler ýokary derejede adamlar bolansoň, terbiýeli, medeniýetli bolansoň bular jogap bermeýär welin mass mediada şeýle bir ýaňky kanun bar-da, biri töhmet atsa-da sen jogap bermeseň, sen boýunça şo material hakykat ýaly bolýar. Muňa jogap berenoklar welin ine şul ýaly geroý bolup ýör mass mediada. Hakykatdanam şul adam kezzap, şul adam ugalownik, 34 sany ugalownyý iş açdylar, prezident bolansoň basmadylar. Onam sud edildi. Nýu-Ýorkda, ýagny sudda sud edildi. Şul adam Eýran döwledi bilen gürleşip, gepleşip gidip durka, ýaderny programmalar bilen, beýleki jenaýatçy Natýanahu, 17 müň sany çaga öldüren ugolownik, öň radikal hereketlerde terrorist guramalaryň ýolbaşçysy bolan, soň radikal hereket açyp syýasata geçip, şol radikallary üýşürip, premýer-ministr bolup, şol terrorist hereketini dowam edýän Natýanahu Netýanahu şol ýaňky Tramp bilen Eýranyň zdelkasyndan özleri çykyp bombalap başladylar. Men Eýrany gollamok. Men her wagt neýtral ýüz bilen seredýän, neýtral göz bilen seredýän. Men her wagt Eýran halkyny goldaýan. Her wagt Amerika halkyny goldaýan, Rossiýaň halkyny goldaýan, türkmen halky goldaýan. Beýleki döwletleriň halkyny goldaýan. Ýöne şondan çykan kezzaplary hiç wagtam gollamok. Ine, indi üns beriň. Şular alty hepdeden bäri, 28-nji fewraldan bäri Natýanahu bilen ýaňky Amerikanyň prezidenti iki uly döwlet, biri wysokotehnologiçnyý döwlet, beýlekäm umumy ýaňky bir trilliona ýetýär, bir trilliondan geçýär, hemme harby çykdajylary. Uly bir döwlet. Bir siziň ýagny kelläňizde bir möçber bolar ýaly aýdýan Türkmenistanyň bar býujeti 45 milliard. Bergisem 45 milliard. Ýöne Amerikaň diňe harby gullugyna sowýan puly 1 trilliondan geçýär. Häzirem 200 milliard soraýar ýagny Tramp uruş üçin. Üns beriň. Indi şol iki sany döwlet alty hepdeläp Eýrany bombalaýar, ýöne Eýran utulanok. Näme üçin? Geliň şoňa seredeliň. Birinji, Türkmenistan bilen Eýrany deňeşdireliň. Türkmenistan demokratik döwlet. Şo ýerde mejlis bar, parlament, parlament bar, mejlis diýdigi. Şo ýerde kabinet ministri bar, ýagny ýerine ýetiriji hökümet bar, kazyýetler bar, Ýa sudlar bar we prezident bar. Ýöne hakykatdan oň ady barda ýeke bir adam bar. Hiç zada bilmeýän özüni oňarmaýan Serdar Berdimuhamedow. Oň üstünde-de Eýranyňky ýaly din lideri ýagny Aýatollah bar, bärde-de Gurbanguly Berdimuhamedow bar. Iki döwlediň strukturasy meňzeşräk sistemasy. Ýöne üns berseň, eger-de Türkmenistanda bir bomba zyňsaň döwlet ýykylýar. Ýa-da Gurbanguly öläýse, Serdar gaçyp gidýär. Eýrana seretsek, şuň birinji liderini öldürdiler, ýagny Aýatollany. Ogly gelip boldy. Ýüze golaý ýokary işde işleýän kabinet ministriniň adamlaryny, harby gulluklardaky adamlary öldürdiler. Dronly poliseýskileri kowlap ýörler. Öldürip, ýa köçede duran postowoýlar. Döwlet ýykylanok. Näme üçin? Geliň şoňa seredeliň. Sebäbi Eýranda Eýranyň ýoly mümkin erbetdir. Men ony analiz edip biljek däl. Ony ine eýrançylar analiz etdi. Ýöne şol Eýranda döwlet sistemalary bar. Döwlet guruş sistemasy bar. O diýildigi näme? Parlament bar, mejlis. Şoň binasy ýykylsa-da, üç-dört sany adam ölse-de parlament bar. Ýerine saýlanyp dowam edýär. Partiýalar bar. O ýerde kabinet ministri bar. Şo ýerde on adam ölse-de, beýleki adamlar bellenip, orunbasarlar işläp duran bir part hökümet bar. O ýerde prezident bar. Birini öldürseler, beýlekini saýlaýarlar. Sebäbi beýleki institutlar işleýär-de. O ýerde milli lider bar, ýaňky din lideri bar. Olam din lideri, ýaňky din ruhy lideri diňe Eýranyňky däl, bir topar döwletlerdäki şiitleriň milli lideri. Oňam ideýasy, Gurbanlyň boş ideýasy, hiç zat ideýasyz ýaly däl-de, uly bir ideýa. Dinçileri birleşdirip, bir sunni dinine garşy gidýän bir güýçli ideýa. Çaknyşyp, göreşip bilýän uly ideýa, uly bir lider şoň. Onuň daşyndan başga bir döwletlerde proksileri bar, ýagny goşunlary bar. Bu döwledi ýykmak gaty kyn. Bir ýyllabam bombalasaň döwlet ýykylmaýar. Ine muňa döwlet diýilýär. Türkmenistan men yrza siziň bilen erbet döwlet. Ýöne Türkmenistan bul döwledem däl. Iki adamjyk bir bomba ýagsa harbylar gizlenýär. Gaçyp gidýär. Häzir işden çykyp otyr. Ol gorkup işden çykanok. Men näme üçin öz janymy iki sany kezzaba bereýin diýip çykýar işden. Ertir bomba düşse, men näme üçin öz janymy iki sany kezzaba goraýyn, şoňa bereýin diýip gidýärler. Dogry, dogry pikir. Sen ölersiň, ýene kezzaplary gorarsyň, kezzaplar dowam eder. Näme üýtgär? Seň janyň ýöne bir basgançak hökmünde ulanar. Ulanylar. Sen Watany gorap çykyş etmersiň, sebäbi Watany gorap bolanok, Watan ýok. Biz Watanymyzy elimize alamzok entek, döwledimiz ýok. Üns beriň, Sowet Soýuzynda 24-nji ýylda Türkmenistan kolonial, Russiýanyň kolonial döwleti emele geldi, birinji döwlet. Ikinji döwlet Gurba neme, Nyýazow gurdy öz döwledini. Özüne hyzmat edýän, diňe özi hem bäş gezek gahryman bolan öz döwleti, öz patyşalygyny gurdy. Çagalary häzir milliarder gezip ýör, türkmen halky bolsa kösenip ýör. Indi biz üçünji Türkmenistan halkyň döwledini öz watanymyzy gurmaly. Şans häzir. Eýranda näme bilen gutarjagy belli däl. Ýöne bir zat men anyk bilýän, Eýrany ýeňip bolmaýar. Ýeňilmeýär. Özgerişikler bolup biler, oňa-da wagt gerek. Şonuň üçin mümkin ýaderni ýarag ulanar. Tramp eger-de 15 sany ýaderni ýarag ulansa, onda Türkmenistana deger. Ine şoň üçin biz Türkmenistany öz elimize almaly. Halk bolup. Halk bolup diýmek, her hemmämiz prezident bolup oturmaly däl. Ýok. Halkyň içinde öz ynamly adamlarymyzy saýlamaly. Häzir bir bomba gaçsa, Gurbanguly ölse, Serdar gaçyp gidýär. Şo ýagdaýda biz ýerli kezzaplara, ýagny korrupsionerlere derrew basyp alýan ýurdy öz ýagny hökümeti ýöredip, üç-dört sany garyndaşyny goýup ýörederler. Bäş-altysy bilen birleşip, onam ýeňensoň, prezident bolansoň olaram basyp Gurbangulyň edişi ýaly. Nyýazowam şeýtdi. Şeýdibem täze diktatura boldy. Ýa-da ol häzir Eýran bilen uruşýan bir döwlet Geldi terrorist toparyny golýar, Geldi gawno diýilýän bir kezzap. Ony getirip goýarlar, Türkmenistan doly ýitip gider. Şoňa ýetirmeli däl. Biz akylly bolmaly. Biziň ene-atalarymyz ýaly gözümiz ýumuk bolmaly däl. Açmaly gözi. Biz realnostda ýaşamaly. Biz şony gidirmeli däl. Biziň çagalarymyz bizi bagyşlamaz. Biziň çagalarymyz näme edýär? Biz daşyna gidýäs, yzymyzdan gelip biz ýaly gul bolup işleýär. Diýmek, olara-da Watan gerekýär. Haýsy biriňiz, haýsy birimiz, menem şoň içinde, Watan üçin jan berdik, Watan üçin göreşdik, haýsy birimiz? Birimizem göreşemzok. Ýöne Gurbanguly öz Türkmenistany üçin, öz döwleti üçin, özüniň personal döwleti üçin gije-gündiz göreşýär. Serdar göreşýär. Buntyrda ýatýar. Gorkýar halkyndan ýöne göreşýär. Biz edemzok hiç zat. Bir sany buluç ine görkezdi. Gahrymançylygy nähili? Haklaryňy gorap bolýar. Obaňy gorap bolýar. Maşgalaňy gorap bolýar. Ördegiňi gorap bolýar. Hiç bir welaýatda şul ýaly başarmanoklar. 4 million halkyň içinde bir sany gahryman ýok. Bar, bagyşlaň, buluç halky. Galany boş. Ine. Oturyşykda dagy diňleseň, Oguz han şolardan döräpdir. Masgaraçylyk. Maňa-da degişli bu zatlar. Şonuň üçin biz şul ýaly diýen adamyň ýüzüne tüýkürmeli. Gedaý polis sadaka ýa-da märekä baranda, aý bir utançrak baranda ýüzüne almaly derrew. Näme geldiň, bar ýok bol şu ýerden. Haramzada diýip kowmaly. Onda bular biler. Halkyň azjyk utanar, halkdan gorkar, halky sylar. Biz depip ýörer, biz özümize hormat goýamzok. Içinde aňyrda dursun, daşynda hormat goýamzok-ow. Masgaraçylyk. Nirä biz barýas? Millet bolup ýitip barýas. Ine geliň indi şol kezzap dokuz gezek bankrot bolan Trampyň seredeliň. Üns beriň şul näme diýýär? Men size terjime edeýin. Le changement de régime n'était pas notre objectif. Nous n'avons jamais parlé de changement de régime, mais. Näme diýýär? Sagat dokuzda şeý diýýär. Biz Eýranyň režimini üýtgeşme, üýtgemek biziň objektiw diýilýär-de, biziň maksadymyz däl. Düýbünden şony aýdybam göremzok diýýär. Üns beriň, dokuz nol nolda. Changement de régime a eu lieu, mais nous voulons aussi un changement de régime. Nous avons un changement. Dokuz nol ýedide näme diýýär? Hawa, biz şo režimi çalyşmany maksat edindik diýýär. Üns beriň. Şo bir ýaňky interwýusynda iki zady bir-birine garşy zady, bir-birini isklýuçat edýän zady aýdýar. Üns beriň. Men näme üçin şuny görkezýän, ine şul şulam urşa degişli. Tramp ne Amerikanyň içinde uly abraýy bar häzir adamlar galyp şony impiçment edip aýyrjak bolýar. Ne Ýewropa öz ýaňky ýoldaş ýurtlary Kanada, Ýewropa bilen ýaňky birigip goşulyşyp dünýäde adalatlygy, kanunçylygy bolýar. Özi kanun bozýar. Özi Kanadany basyp aljak boldy. Kanadanyň premýer-ministri çykyş etdi. Trudo. Şeýle diýdi, Biz ýyllar boýy, on ýyllarça ýyllar siziň bilen bir okopda terroristlere garşy, radikallara garşy göreşdik. Afganistanda, Yrakda we başga döwletlerde. Indi şu günki günde siz gelip bizi basyp aljak bolýaňyz. Biz size düşünemzok diýip, ýaňky ýüzüne aýtdy Tramp. Trampam oňa sögdi, sögdi, ýüzüni aldy. Ýaňky mass mediada bihepbe bolansoň, bihepbaň ýoly ýörýär gysga wagtlyk. Haçanda arassa adam çykyp ýerine oturtmasa, şoň ýoly şoňa çenli ýörýär. Biziň durmuşymyzda-da ýallaklar, biwyždanlar, binamyslar, ýa kezzaplar gaty çalt ýörýär. Eger-de biz namysly adamlar çykyp dursak, şo şo ýerde şolar durýar-da ömürlik durýar. Biziň arkaýyn şolara ýol berdigimize görä şo zatlar emele gelýär we dowam edýär. Ine, kezzap neme-de Trampam Ýewropa Makrona dagy diýen zatlary. Onsoň Makrona jaň edip soraýar, haýyş edýär. Senem Omruz ýaňky bogazyna öz ýaňky kreýseriňi elt şo ýerde samolýotlaryň bilen bize kömek et diýip. Makronam ýok, biz diplomat ýoluna çözek, siz şo ýere sokulanda bizden maslahatam almadyňyz zadam diýse, indi näme edýär? Bul NATO-ny döreden Amerika, Tramp NATO-dan çykmak ugruny gözleýär, çykjak bolýar. Elbetde NATO oň bilen gowşamaz. NATO gaýtyp birleşer-de 32 sany döwlet, 400 million adam Ýewropada ýaşaýan bular birleşip wysokotehnologiçnyý ýaraglary öndürip indi Amerika üns bermän ýaraglaryny satyn alman Amerikaň eksport ýaragy peseler, tehnologiýasy peseler. Tä Ýewropa bilen paýlaşyp köp zatlary ösdürýärdi indi peseler. Indi Ýewropa Amerikany dost hökmünde däl-de konkurent hökmünde görer. Özem erbet konkurent hökmünde. Şonuň üçin Amerika Trampy aýyrmasa, Tramp muny katastrofa eltýär. Ine, Amerika halkynyňam problemasy türkmen halkynyňky ýaly. Bizem şul iki sany kezzaby almasak, aýyrmasak bizi katastrofa eltip, Bizi ýok edýär, milletimizi, halkymyzy ýok edýär. Ýene-de buluşlar wyžywat edip galaýmasa türkmen halky ýitip gidýär. Ine şeýle ýagdaý. Indi men size bir ýaňky häzirki urşuň ýagdaýyny düşündireýin. Üns beriň şuňa. Ine şu ýerde, ine men uly-uludan görkezeýin. Ine uly karta. Ine Sowet Soýuzynyň döwleti Rossiýa, Gazagystan, Türkmenistan, Eýran. Üns beriň, ine şuňa Persidskiý zaliw diýilýär. Pers ýaňky bogaz diýilýär. Ine şu bogazdan, ine şu bogaza Omruz bogazy diýilýär. Üns beriň. Ine şu ýerden nebit-gaz ýaňky önümleri alnyp, ine şu ýere Indiýa, Hytaýa Indiýanyň üsti bilen gidýär. Şu zona gidýär. Ine, şu zona gidýär, sebäbi ýakyn zona. Indoneziýa şu tarapdan gidýär. Singapur tarapa. Üns beriň, şu ýerde indi urşuň ýaňky esasy problemasy şu urşuň Eýran, Izrail, Amerikan urşunyň Eýran ine şu bogazy ýaňky Omruz diýen bogazy ýapdy. Şuň 33 kilometr aralygy bar. Şuny ýapyp, şu ýerden geçýän, şu ýerde öndürilýän nebit-gaz önümleriniň 20 prosenti, dünýä boýunça 20 prosenti şu bogazdan geçýär. Şony baglap, birki sany gämileri partlap, ýaňky ýapyp, gark edip, şuny saklap dur. Indi parlamentiň üsti bilen, ýaňky her geçýän gämiden 2 million dollar taks aljak bolýar, ýagny salgyt aljak bolýar. Eýýäm salgyt alyp başlady. Ine häzir esasy şundan çykýan gämileri Eýran neme, ýagny Hytaýa, Indiýa gidýän gämiler goýulyp başlady. Hytaý hem Orsýetden gaz baryny alansoň, Türkmenistandan alansoň Hytaý häzir şundan gelýän nebit-gazy iki-üç esse satýar we girdeji bolup başlady. Hytaý onuň üçin ine Täjigistanyň üsti bilen, Türkmenistanyň üsti bilen Eýrana ýaňky göreşmek üçin dronlary ýasamak üçin motorlar, onuň zapçastlary, çipleri iberýär şöyle. Şonuň üçin urşuň bir tarapynda gizlin Hytaý bar. Olam Türkmenistan, Täjigistan ýaly gowşak döwletleri ulanýar. Men öňem aýtdym, Türkmenistan bir oýunjak döwlet, ony hemmeler oýnaýar. Özi oýnatmana taýar Gurbanly bütin ömrüni biriniň astynda gezen adam. Rossiýanyň astynda, Rossiýa gowşady Erdogana gidip astyna girdi, olam gowşady Hytaýa girdi. Kimiň astyna girjegini bilenok sebäbi şol adam şoňa bezopasnost berýär, howpsuzlyk berýär. Ine şuraya syýasat ýöredilýär Türkmenistanda. Indi geliň ýaňky Omuruz bogazyna geleliň. Üns beriň. Şu ýerde Amerika ýerli harby söweşler geçirjek bolýar. Ýagny ýer ýer asty, ýer üsti. Ine, onuň üçin şu ýerde adalar bar. Ine, şu ada Omuz ada diýilýär. Üns beriň, Omuz adasy. Ine. Şul ada strategiçeskiý ada. Şu ýerdäki ýaňky ýaşaýan adamlar şul Omruz bogazyny kontrol etmäne kömek edýärler. Gaýyklary saklaýarlar, adamlary neme edýärler. Ine, şuň üsti bilen muň bir plany Amerikaň ine şu tarapa girmek, ýagny Eýranyň territoriýasyna girmek, şu ýerdäki adalaryň üsti bilen. Ine, eger-de Eýranyň territoriýasyna seretsek, daglyk raýon. Daglyk, çöllük raýon, mundan tanklar doly ýöräp bilmeýär. Ine, serediň, daglyk raýon. Serediň. Ine, serediň, daglyk raýondan. Mundan geçip bilmeýär. Hiç hili goşun geçirmeýär. Häzir 20 müňe golaý soldat ýygnady, spesnaz diýdi, delta diýdi, alfa diýdi, morskiý kotiki diýdi, ýygnady, ýöne muny geçirmeýär. Ine daglyklar, gördüňizmi? Diýmek, bu tarapdan girmek bolmak, ýöne indi urşuň bir bölegi şu 20 prosent nebit-gaz önümleri, ine şu ýerde öndürilen Kuweýt diýdi, Saud Araby diýdi, Katar, ine şu döwletlerde Eýranyň önümleri Dünýäniň 20 prosent önümleri şu ýerden kontrol edip saklansa, onda bahalar ýokary galýar. Häzir bahalar galdy. Ýewropada dizeliň bahasy 2,35, nemäň bahasy 2 ýewro. Öň 1,65, 1,70-di. Galdy. Haçana näçe baha çenli galar bilemzok, ýöne uly şu bahalar transporta, öndürilýän önümlere, olary transportowka etmekde köp zatlar täsir edip bahaly galar. Diýmek, gymmatçylyk dörär. Diýmek, azyk harytlar ýetmezçilik dörär. Ýa ýangyç harytlar ýetmezçilik dörär, gymmat bolansoň. Garaz, bütin dünýäde täze bir krizis başlar. Ýagny şul urşuň Izraýyl bilen Amerikanyň eden urşuň netijesi. Indi şul bahalary gaçyrmak üçin we ýagny şu ýerden çykýan nebit-gaz önümlerini çykartmak üçin bular Umruz bogazyny kontrol etmeli. Amerika bilen Izraýyl. Häzir Amerika düýn edil düýn wagty Wenesuelaň prezidentine ýaňky bikanun terrorist diýip ýören adamy Rodrigese şu günden başlap waý seni sylaýas hormat goýýas ondan nebit alyp başlady. Nebiti ýaňky sanksiýadan aýryp nebitlerini alyp Amerikanyň bahalaryny saklap başlady. Bolmasa Amerika halk galyp ýaňky Trampa aýryp bilýär. Şol ekspertleriň aýdyşyna görä şeýle bir ýaňky gaty berk aýtdylar we gaty zehinli aýtdylar. Tramp bilen Donaldyň arasynda ylalaşyk ýok diýýärler. Ýagny Donalda oň ady, Trampyň familiýasy. Şol iki sany adam dürli adam, şonuň arasynda ylalaşyk ýok. Şonuň üçin Trampyň diýen zady we Donaldyň diýen zady deň gelenok diýip gülüşýärler üstünden. Ine, hormatly ildeşler, Amerikanyň indi plany ýa-da ýerli söweş etmek, ýa-da mundan beter güýçli bombalamak, ýa-da yza çekilip, biz utduk, biz esasy ýaňky ýaderny programmalaryny ýok etdik, goşunlaryny ýok etdik, indi häzir oň harby goşunlary ýok, şonuň üçin biz maksadymyza ýetdik diýip yza çekilip, biz utduk diýip ýeňiş diýip yglan edip bilýär. Ýöne şo babatda Eýran hem ýeňiş diýip yglan edip bilýär. Ine bizem watanymyzy gorap bildik, amerikanlar iki döwlet bolup bize topuldylar, biz öz döwletimizi gorap bildik diýip gyra çekilip bilýär. Şeýdip iki tarapam ýeňiş edip bilýär, ýöne hakykatdan hem ýeňiş hiç haýsy tarapda ýok. Iki tarapda-da uly zyýan ýetirildi. Iki tarapa-da we bul zatihşi zatuhaýşi konflikt diýýärler, zatihşi konflikt. Erteki gün şu konflikt ýene-de döräp başlaýar. Ol Pakistan bilen Indiýanyň arasyndaky konflikt, zatuhşi konflikt käwagt wulkan ýaly oýanyp bilýär. Ol konflikt ýene oýanyp dowam edip bilýär ýa-da durup bilýär. Üns beriň. Indi Amerika çozan ýagdaýynda esasy şul adalary almaly. Omurz adasyny almaly we esasy ine şuňa men ýalňyşmasam şul adam ady Kempiş adasy. Ine 110 kilometr şul. Şul adada esasy harby goşunlar şul Umruz bogazyny kontrol edýän harby goşunlar ýerleşýär. Üns beriň. Ine şu ýer asty bazalar bar, gaýyklar bar ýörite edilen gizlin. Ine şu ýerlerde ýerleşýär we şul ada şul Umruz bogazyny doly kontrol edip bilýär. Ine ekspertleriň aýdyşyna görä Amerika öz esminslaryny, esmins diýmek, ýaňky gaýygyň üstünde samolýotda, şulary şul bogaza getirip bilenok, sebäbi bogaza getiren ýagdaýynda, mysal üçin, şul bir nokada getiren ýagdaýynda, şu ýerde üç sekuntda, bäş sekunda raketalap, dronlap alýarlar şo gaýygy, ýagny esminsi. Eger-de okeanda bolan ýagdaýynda, şonuň üçin okeannyý esmins diýilýär, şu ýerde-de bolan ýagdaýynda, onda şu ýerden ýa şu ýerden ýa şu ýerden raketa atylsa, On-on bäş minut wagty bar, reagiwat edip bolýar, ýaňky oňa bir çözgütler tapyp bolýar, garşysyna raketa goýup bolýar ýa-da falşiwi bir raketa goýup başga tarapa äkidip bolýar. Garaz bir öňüni alyp bolýar-da. Şonuň üçin amerikanlar diňe harby göreşde girip utmasalar bolmaýar. Oňa-da minimum 100 müň sany soldat gerek, esger gerek. Häzirki günde 20 müň golaý ýygnady. Şonuň üçin Ýewropaň kömegi bolmasa, öz esgerlerini eger şu ýere iberäýse, onda bir topar ölümler berer we amerikan halky galyp, hökman suratda, ýagny Trampy aýyrmaly bolar. Hormatly ildeşler, ine gysga men size urşuň ýagdaýyny aýtdym. Şul adany, Humruz adasy, Larak adasy, Kemriş, Kempiş adasy, Şu ýerde ýene bir ada bar. Hangon adasy. Ine, ýene bir iki sany ada bar. Ine, şul adasy, ýaňky Kreter adasy we ýanynda, edil ýanynda. Lesser adasy. Ine şul adalary almasa, şul adalary almasa, şul bogazy kontrol edip bilenok. Muň maksady şul adalary alyp, şu bogazy kontrol etmek. Ýöne göreris nähili bolar. Indi şu ýerde Eýranyň bir adasy bar. Siziň bilşiňiz ýaly, hemme Eýranyň 90 prosent eksportyny şul adada edýär. Şuň adyň adam Hank. Hank adasy. Üns beriň, ine rezerwuarlar dur. Ýaňky portlar bar. Portlaryň üstüne ine bir gaýyk eýýäm doldurylýar. Ine şul rezerwuarlar Eýranyň 90 prosent nebit gazyny daş ýurda çykarýar. Üns beriň, şu rezerwuarlar bu tarapda, ine bir topar rezerwuarlar bu tarapda, portlar bar, rezerwuarlar bar. Üns beriň. Ine hatda ýaňky aeropordam bar ekeni. Ine şu portlaryň üsti bilen esasy eksport gidýär, Eýranyň eksporty. We Eýran öz eksportyny ýaňky şul ada-da ýaňky bombalaýmagy mümkin. Indi gepiň tümmekleri şul uruş şu nokada geldi ýa-da Ýaňky birinji stadiýasy geçdi, bomba, bir-birini bombalamak. Ikinji stadiýasy harby goşun iberip, ýaňky ýerde söweşler geçirmek. Üçünji stadiýasy onam geçensoň diňe ýaderny ýaraglary ulanyp, şoň ýaňky Eýrany tekizlemek. Ine şol stadiýalar haýsy tarapa gider, haýsy stadiýa çenli gider bellisi ýok, ýöne bul bir prognoz. Bolarmy bolmazmy ony diňe Alla bilýär. Indi hormatly ildeşler, geliň biz öz temamyza ýaňky dünýä habarlaryny aýdyp geçdim. Indi biz öz temamyza geçelim. Ine siziň bilşiňiz ýaly biz Biziň soňky çykyşymyzda Ramazan baýram namazyna bir topar adam çykdy. Berekella! Taňryýalkasyn! Ine watançylygyňyzy görkezdiňiz. Siz diýmek üýtgeşme isleýäňiz. Siz diýmek Türkmenistan täze ýoluna gitmegini isleýäňiz diýmek. Siz bizi goldamadyňyz, siz özüňizi goldadyňyz. Siz öz watanyňyzy goldadyňyz. Ine şu ýaly millet, halk hereket edip berkdigini, beýleki halklardan kem däldigini görkezmeli. Üns beriň, şol adamlar çykanda öňe çykjak gahrymanlar bolmaly. Indi bizde massowka bar, ýaňky öňe çykyp gahrymanlar çyksa yzyndan gitjekler bar. Indi şol ýetmeýän gahrymanlar boýunça biz detalny gürrüň etmesek, biz kimdigini, kim çykmalydygyny bilemzok. Geliň şo barada gürrüň edeliň. Biz gahryman diýenimizde bir bir doga bir batyr, doga bir bir berk jan saglygy, berk bir äpet zat, bir döw ýaly uly adam diýip pikir etmeli. Ol urýarlar. Batyrlar we gahrymanlar dogulmaýar. Olar halkyň içinde önüp-ösüp, terbiýe alyp peýda bolýarlar. Ol adam hökman bir daýaw bir pil ýaly bolmaly däl. Gowşak adamam bolup biler. Şoň bir ýaňky esasy harakteristikalary bar. Nähili bolmaly? Ine birinji harakteristika birinjiden adam adalat duýgusy bolmaly. O diýmek näme? Indi bu edýän zatlar nädogry, men indi muňa çydap bilmeýän diýen düşünje adamly düşünjeli adamlar bolmaly. Mysal üçin bir adalatlyk gördi ýa bir kezzaplyk gördi ýa-da bir kanun bozulýançylygy gördi. Men çydamok, sen dur, sen kanun bozýaň diýip ýaňky men şu zatlara çydamok, göteremok, sen ýeriňi bil, kanuna gulak as diýip, ýaňky öz pozisiýasyny berkidip öňe çykýar. Ine şul birinji element şul şul ýaly adam öňe çyksa eýýäm gahryman eýýäm gahryman ýoluna barýar eýýäm gahryman şoň elementleri bar şoň ýaňky gylyk häsiýetinde. Indi ikinjiden mertebe men ýaňyja-da aýdyp geçdim mertebe bolmaly. Mertebe diýmek gomparyp girrelip gezmeli däl. Mertebe diýmek özüňe hormat goýmaly. Garşydaňa hormat goýmaly. Kezzap bolsa hormat goýmaly şoňa. Mertebe hemişe arkaňa seredip gorkup ýörmeli däl. Gorkup ýaşap ýörmeli däl. Men özüme hormat goýmak isleýärin we men şu pursatlar meni kanagatlandyranok, sebäbi şu pursatlar meň hormadyma ýaňky täsir edýär, meň mertebäme täsir edýär, men şoňa ýok diýýän, men şony kabul edemok diýip Ine şu ýaly gylyk-häsiýetler bar adam, olam gahryman ýoluna eýýäm. Gylyk-häsiýeti bar adam. Şol eýýäm gahryman, gahryman ýoluna barýar. Şol ýaly bar adam. Üçünji jogapkärçilik. Eger-de bir adamyň jogapkärçiligi bolsa, diňe maşgala, çagalygyň öňünde däl-de, watançylyk duýgusy bolsa, bir obada jogapkärçilik özüne alyp hereketler edýän bolsa, oňam gylyk-häsiýeti bar, gahrymançylyk gylyk-häsiýeti. Ine şul adamlar günüň bir güni halk duran wagty bikanunçylyk ýa biadalatlygy görüp öz pikirini aýdyp şo ýerde garşa ýaňky bir topar polislere garşy ýek özleri çykyp bilýär. Ine şonda şolar çykanda şol biziň gahrymanlarymyz. Biz şo gahrymanlarymyzy goramaly biz şolary goramasak ýitip gidýärler. Abdylla ýaly Alişer ýaly ýitip gidýärler. Biz goramaly. Gahryman bolup birini eger mentler alyp gitse, öýüne baryp goldaw bermeli. Ine, Abdyllaň öýüne, Alişeriň öýüne, Mansur Mengelowyň öýüne baran barmy? Goňşular gaçyp ýör. Aý, watan dönügi diýýärler zat diýip. Biz-ow, bizi gorap çykan adamlara biz hormat goýmasak, režim hormat goýsunmy? Ýok, elbetde. Režim başarsa, ýene-de gorkuzar. Biz hormat goýmaly. Biz şu ýaly göreşýän adamlara uly hormat goýmaly. Dogan-garyndaşyna hormat goýmaly. Şolar sylanýan, halkyň içinde gerek adamlardygyny biz subut etmeli. Biz näme edýäs? Oň gadyrynam bilemzok. Men özümi mysal getiremok. Men üýtgeşik abraý, üýtgeşik hormat gerek däl. Göreşseňiz boldy. Uly hormat goýsaňyz bolýar. Ine, Abdylla, pul ýygnap bilmedik. O üç ýarym müň dollar ýygnadyk bäş müňe çenli. Bäş müňe derek birki sany oglan taşlady-da ýapdy ony. Öz göreşimize, öz ykbalymyza pul goýamzok. Kezzaplara Türkmenistanda gedaý polislere pul bermeli bolsa, aňyrdan jaň edýärler, Eý, meni talap dur. Böküp pul iberýäs. Böküp pul iberýäs. Ine, şolary finansirowat edýäs, olam bize erbet durmuşy berýär. Şonuň üçin biziň durmuşymyz gowulaşanok. Bul matematikada ýaly iki goşmak iki dört. Biz haçan özümize inwestisiýa ederis, haçan özümize hormat goýarys, haçan özümize öýlenjek bolsak kostýum alarys. Bir normalny 300 ýewra kostýum alarys. Haçan özümize diňe o ýerde maşgalamy bir saklap, gowulyga saklamak we şoň bilen men ýaňky öz doglandan bäri Allaň beren buýrugyny ýerine ýetirdim diýip gezip özümizi ýalňyşmaly däl. Biz hem maşgalamyzy saklamaly, hem oň haklaryny goramaly, hem öz haklarymyzy goramaly, hem mertebämizi goramaly. Ine men şuny aýtjak boldum. Şo ýaly üç sany gylyk-häsiýetli adamlar eger-de halkyň içinde bar bolsa, şolar potensial gahrymanlar. Olaram öňe çykanda biz goramaly. Maňa bir ýigit Türkmenistandan jaň etdi. Myrat aga, millet gorkak, biz banka bardyk diýýär-de, konwertasiýa ýok, çagalara pul iberip bilemzok. Gygyşdyk diýýär şo ýerde. Geliň göni Merkezi banka gideli diýip, ýa gürleşdik diýýär. Men maşynyma bir alty adam aldym diýýär. Bäş adam. Ýene bir küşan maşyn bolup gitdik diýýär. Merkezi banka bardyk, diňe biz diýýär. Beýleki maşynlar ýok bolup gitdi. Bäş adam çykdyk diýýär. Biri aý meň gitmeli ýerim bar, beýleki ýene bir zat, beýleki meň işim bar diýip gaçdylar diýýär. Ýeke özüm galdym diýýär. Biz hiç wagtam unutmaýas diýýär. Dogry. Şol ýaly bolsa hiç wagtam unutmaýas. Ine şoň üçin siziň ykbalyňyz siziň eliňizde, Gurbangulyň elinde däl, gedaý polisiň elinde däl, ýa o ýaňky MHM terroristiň elinde däl. Üns beriň. Siz pul bermeseňiz, gedaý polis ölýär. Maşgalasyny ekläp bilenok. Häzir ministrler, gedaý polisler ikinjilerini, üçünjilerini Türkiýä kowdular. Ekläp bilenoklar. Şolary saklap bilenok. Şolar gidip häzir Türkiýede işleýärler. Dikinçilik edip başladylar. Ýa başgadan durmuşa gazanyp başladylar. Sebäbi ýa ikinji, üçünji bolup gazanyp bolanok. Olam siz kanunçylyga seredip, kezzapçylygy ösdürmän, wzýatka bermän şony duruzdyňyz. Ine, siziň göreş instrumentleriňiz ýüz müňe çenli bar. Entek birinem ulanaňok. Men size öňem aýtdym, TikTok ulanyň, wideo alyň, TikTok goýuň. Wzýatka bermäň. Türkmenistana pul diňe iýmite iberiň. Jaý gurmaň, maşyn almaň. Dursun bahalar gaçar ynanyň. MHM kezzaplar, terroristler we gedaý polisler. Gurbanyndan talap eder. Eger halkdan alyp bilmese gurbanyndan talap eder. Bizde halkdan-a pul ýok, sen bermeseň, seni gorajak däl diýer. Ana halk näme etse şony etsin diýer. Ine, ine ýeňiş. Şoň üçin akyl göreşme, göreşmeli. Biziň başga ýolumyz ýok. Hormatly ildeşler, şunuň bilen men öz efirimi geçirip gutarýan. Size birinji bilen jan saglyk arzuw edýän. Biz şu düşündirişimizi ýaňky ömür boýy etmeris. Häzir äpişge mümkinçilikler döredi. Penjire mümkinçilikler. Eger-de siz hereket etmeseňiz, bizem ömür boýy çykyş etmeris. Men ine aýdýan. Bäş ýyldan bäri biziň wideolarymyza seretseňiz, islendik wideo serediň, şo ýerde bir jemgyýeti ösdürip biljek ýa-da size uly düşünje berip biljek wideolar bar. Biz sizden akylly däl, ýöne biz şu zatlary aýdybilýäs. Serediň köne wideolara. Meň kanalyma girip serediň, kyn görmäň. Bize monetizasiýa gerekkä, biz ondan pul gazanamzok. Siziň üçin çykyş edildi. Serediň, öwreniň, ösüň, döwlet guralyň. Uly öňki oguz hanlar ýaly uly döwlet emele getireni. Serediň Eýran neme Izrail kiçjik bir döwlet. Türkmenistanyň bir welaýaty ýaly. Bütin dünýäni oýnadýar, Amerikany oýnadýar. Näme üçin? Sebäbi akly üns berdiler. Biz harby göreşe goşuljak däl, ana Amerika goşuldy. Biz ýöne wysokotehnologiçnyý, ýokary tehnologiýaly ýaraglary bereris. Bombalarys. Mundan we razwedka edip bereris. Ine, şul ýaly halk bolsak, bütin dünýäde süriň soňunda däl-de, süriň öňünde bolarys. Bize bizden mysal alarlar. Häzir Merkezi Aziýada süriň yzynda. Afrika döwletleriniň sürüsiniň yzynda. Biz bir nälaja deýin, bir iki sany nälaja deýin biziň hemme ýaňky obrazymyzy hereketlendirýän adam masgara edip dur. Ine. Hormatly ildeşler, şunuň bilen men efirimi gutarýan. Siziň hemmäňize köp sag bolsun aýdýan. Ýene bir gezek ýatladýan, ine şu biziň kanalymyza ýazylyň. Şuňa ýazylsaňyz, ine şu ýerde men müňe ýetensoň 837 adam şul wideony görenler ýazylsa, men TikTokda çykyş edip başlaryn we şu ýerde gepleşikleri gurnaryn. Eger ýazylmasaňyz, Gynansak-da kanallarymyz ýapyldy. Biz ýaňky çykyş edip bilemzok. Şu ýere ýazylanyňyz bilenem siz türmä gitmeýäňiz, size hiç zat etmeýärler. Kommentariý ýazyp, laýk goýanyňyz bilenem siz oppozisiýa bolaňzok. Siz öz bagtyňyz üçin göreşýän adam bolýaňyz. MHM polislaram geň görýär sizden. Myrat aga şular galmaýarow bizi şular itikleseňem galanok şular näme etmeli diýip menden soraýar. Şoň üçin hereket sizden Berekedem Alladan. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli.